Salam hormatly vatandaşlar. Men häzir Jenevada, şu meriýanyň gapysyna. Men şu ýere geldim. Men protestimi razрешение almak üçin. Ýani авторизацион. Öňküsüň men hat ýazdym bolar, hat alypdylar diye hiç razрешение gerek gel. Barýaňyz, çykyş edýäňiz, gaýdýaňyz. Ine şu ýaly Ýewropada, Jenevada onuň öňüne arqyn baryp İslen vaktin çıkış edip bakaydı. Razрешение gerek geldi. İnne teredin, eğer de siz Türkmenistan'da, men polisiýa da vardım ýerden. İnne şurada geldim, şurama hiç şart gerek gel, arqyny berin diýdi. Eğer de Türkmenistan'da polisiýa barsaň, men protest geçirecek diýsen, ýygnap seni akı diýerler. İnne şurýaly bir kanun döwlet. Bolmasa olan konstitusiýasy bilen bizim konstitusiýamyz, ýani Şweýçariýanyň konstitusiýasy we Türkmenistan'yň konstitusiýasynyň uly bir tapawutlary ýokdur. Protest manifestasiýa barada ýöne diktator rejimler hiç wagt ýol bermedi. Şoň üçin biz şolary ýokmy aýyrmaly. Düýüni bize gerek gel. Bu maskarçyklar. Indi biz protesta başlaýar, nesip bolsa protest meýdançygyna barar. Sag bolun.